Gepleyer Adatlyk radiosu. Akşamyz hayrly bolsun hormatly radio dinleyijiler. Şugun 2017-nji ýylyň 10-njy maýy hepdeniň annyny eferde habarlar gündeligi gepleşigimiziň etaty bölügine başlamadan odal täzelikleri dinleň. Olaryň mazmuny bilen sizi men Gözel Hudaýberdi tanış edýärim. Birleşen Ştatlaryň prezidenti Donald Trump Ukrainanyň we Ortaýatyň ýokary derejeli diplomatlary bilen bilelikde aýra başga düşen suratlaryny Twitter sahypasynda çap etdi we parahatçylygy gazanyň diýen çagyryş bilen ýüzlendi. Dün bir günüň özünde men Ortaýatyň daşary işler ministri Sergey Lavrov we Ukrainanyň daşary işler ministri Pavlo Klimkin bilen duşuşdum diýip Trump 11-nji maýda olar bilen aktamda geçiren duşuşugynyň suratlarynyň gapdalynda ýazdy. Gelin parahatçylygy gazanalyň diýip Trump belledi. Trump Klimkin bilen öňünden duýdurulmadyk duşuşugyny Lavrov bilen gepleşiginiň ýa-da geçirdi. 10-njy maýda Lavrov döwlet sekretary Rex Tillerson bilen hem duşuşdy. Moskwanyň we Kiýewiň arasyndaky gatnaşyklar Ortaýatyň 2014-nji ýylyň mart aýynda Krim ýarymadasyny Ukrainadan bölüp öz düzümine goşmagynyň ýa-da we Ukrainanyň gündogrunda durnuksullygy öjükdirmegi sebäpli yaramazlaşypdy. Gündogor Ukrainada hökümet güýçleriniň we ortaýatçy separatistleriň arasyndaky uruş derarly 9900-den gowrak adam wefat boldy. Ortaýatyň hareketleri Ýewropa Birleşigini we Birleşen Ştatlary Moskwa garşy sanksiýalary girizmäge iterdi. Döwlet departamenti Tillersonyň Lavrov bilen geçiren gepleşiklerinde Ortaýata garşy sanksiýalaryň Moskwanyň olaryň girizilmegine sebäp bolan hareketlerini bet edýänçe saklanjakdygyny ma'lum edenligini aýtdy. Ortaýatyň opozisiýon lideri Aleksey Navalny Ispaniýada operasiýa edilenden soň 11-nji maýda öýüne dolandy we planlaşdyrylan demonstrasiýa boýunça işe girişdi. Men gaýdyp geldim diýip Navalny Twitterda ýazdy. Şol wagtyň özünde de Navalny YouTube web saýtynda ýerleşdirilen videosunda öz tarapdarlaryny indiki aýda 147 şäherde geçirilmegi planlaşdyrylýan korrupsiýa garşy ýürüýüşe gatnaşmaga çağırdy. Navalny özüniň Ispaniýada bolan wagtynda prezidentiň protestleri geçirmek düzgünni berkitmek boýunça çykaran fermanynyň planlaşdyrylan çäreleriň öňüne almak üçin niýetlenendigini aýtdy. Harizmaly opozisiýa lideri Aleksey Navalny indiki ýylda geçiriljek prezidentlik saýlawlaryna gatnaşmak isleýär. Navalnyň mart aýynda guramalaşdyrylan hökümete garşy ýürüýüşe Ortaýatda soňky ýyllarda geçirilen iň uly protest çykyşy bolupdy. Navalny apreliň aýagynda Moskwada hüjüme sedebar edildi. Kyrgyzstanyň prezidenti Almazbek Atambayew Adatlyk media guramasyny suwda çekmek boýunça talaplary ýygyna gaýdyp almak meselesine seretmegi baş prokuratura teklip etdi. Atambayewiň aýtmagyna görä ýurduň baş prokurory käbir habar beriş serýişçileriniň Kyrgyzstan Respublikasynyň prezidentiniň mertebesine zeper ýetirýän hakykaty gabat gelmeýän maglumatlary çap etmegi boýunça Kyrgyzstanyň prezidentiniň işini kepil geçmek hakynda kanunyň esasynda suwda şikaýet edipdir. Agdalan habar beriş serýişçileriniň arasynda Azatlyk media ýagny Azat Ýewropa Adatlyk radiosynyň Kyrgyz gullugynyň ady görkezilýär. 30-njy martda Kyrgyzstanyň prezidenti Almazbek Atambayewiň Azat Ýewropa Adatlyk radiosynyň prezidenti Thomas Kent bilen duşuşygy boldy. Kyrgyzstanyň prezidentiniň administrasiýasy duşuşykdan soň Adatlyk medianyň işinde pozitiv tendensiýanyň göze ilýänligini, onuň berýän maglumatlarynyň deň agramlylygynyň hem oýlanşyklylygynyň artanlygyny belledi. 3-nji maýda Kyrgyzstanyň baş suwdynyň konstitusiýon idarasy baş prokuraturanyň Adatlyk radiosyna we Zanoza adly neşre garşy suwda ýüzlenmesiniň kanundygy hakynda 120 adamyň arzasyny kabul etdi. Birleşen Ştatlar 11-nji maýda 7 ýurduň Arktik Geňeşiniň polar regionuny maýladýan howanyň üýtgemegine garşy görüşde tagallalary güýçlendirmek baradaky çağırışyna goşuldy. Trump'yň administrasiýasynyň ençeme resmiýetiniň klimat meselesinde onamsızlyk bildirmegine garamazdan Birleşen Ştatlary Ortaýady, Kanadany, Daniýany, Finlandiýany, Islandiýany, Norwegiýany we Şwetsiýany öz için alýan topur Arktikada howanyň güýçli maýlamagyna aladalanma bildirýänligini aýdyp, bu ýagdaý regionda adam tarapyndan alınıp barylýan işler bilen baglaşdyrdy. Arktika planetanyň beýleki ýerlerinden 2 hesse güýçli maýlaýar. Bu regionyň temperaturasy 20-nji asyryň başyndan bäri ýylda 3,5 gradus ýokurlanyp gelýär we müdimi buzlugyň eremegine sebäp bolýar. Geňeşiň Alaskanyň Fairbanks şäherinde geçirilýän maslahatynda baş tutanlyk eden Birleşen Ştatlaryň döwlet sekretary Rex Tillerson toporun kömür turşy gazlary adaltmaklyga garşy görüşe çağırışyny goldady. Emma Birleşen Ştatlaryň 2015-nji ýylda baglaşylan Paris ýylalaşygyny berza etmegi dowam ettirmezlik barada henidem anyk karara gelmänligini belledi. Hormatly radio dinleyijileri, siz günüň käbir täzelikleri bilen tanyş bolduňuz.
Adatlygy isleýän wagtyňyz isleýän ýeriňizde dinlemek isleýäňizmi? Munuň üçin SoundCloud tilsiminde Adatlyk radiosyny tapyň we ýazylaň. Adatlygyň maglumatlaryny ilkinji bolup dinleň. Play Store'dan ýa-da iTunes'dan SoundCloud'un tilsimini indirmek ýatdan çykarmaň. Adatlygy SoundCloud tilsiminde Adatlyk radiosy ýazyp tap bilersiňiz. Gepleýär Adatlyk radiosy. Hormatly dinleýijiler, eferde siz bilen men Hudaýberdi Hally. Habarlar gündeligimize başlaýarys. Öňkü baş prokuror Halif we başga da onlarça ýolbaşy tutsak edildi. Türkmenistanyň öňkü baş prokurory hemde onuň bilen birlikde ýurdun prokuratura we içeri işler edaralaryna işleýän 50 çemeti işgär tutsak astyna alındy. Amanrat Halif Prezident Gurbanuly Berdimuhammedow tarapyndan korrupsiýa we paraxorluga garşy görüşip bilmezlikde aýyplanyp eýelýän wezipesinden boşadylypdy. Adatlyk radiosynyň bir-birinden garaşsyz bir näçe şeşmesiniň habar bermegine görä, öňkü baş prokuror Halif 4-nji maýda geçirilen howpsuzlyk geňeşinden soň desine öý tutsaglygyny alynýar we şondan bir näçe gün soňra da tutsak edilýär. Onuň bilen birlikde başga da 50 sany adam şol sanyny Türkmenistanyň prezidenti tarapyndan wezipesinden çetleşdirilen prokurorlar we içeri işler edaralarynyň işgärleri tutsak astyna alyndy. Mundan başga Adatlyk radiosynyň söhbetdeşleriniň aýtmagyna görä, Türkmenistanyň howpsuzlyk güýçlerini ýakyn adamlar, ýagny prokuraturanyň we polisiýanyň ençeme işgärleriniň 4-nji maýdaky hökümet ýygnagyndan öň tutsak edilendigini aýtdylar. Şol ýygnakda Berdimuhammedow ýurdun prokuraturasyny we polisiýasyny korrupsiýada aýplapdy. Adatlyk mundan ozal Prezident Berdimuhammedowyň öz güýç edaralarynyň işgärlerini gaharlanýanlygyny, öňkü baş prokuror Hallywyň wezipesinden boşadylanlygyny we ýurdun içeri işler ministri İskender Mulikow bir kenç berlenligini öz çeşmelerine salgylanyp habar beripdi. Prezident İskender Mulikowdan guruplu adamlaryň, şol sanyny telekeçileriň we döwlet emeldarlarynyň hasabyna pul ferişdelerini çekmek çäreleriniň aktivleşdirilmegini talap edýär. Şonuň bilen baglykda Aşgabatda we regionlarda görnükli telekeçileriň onlarçasy tutsak edildi. Olary talap edýän puly bermedik ýagdaýyna munyň netijesiniň erbet boljagy bilen gorkuzdylar. Prezident Mulikowyň we prokuraturanyň işinden ören nägili Bayramalyda bir näçe prokuror we içeri işler ministrliginiň işgärleri tutsak edildi. Öýler dökülenini olaryň biriniň öýünden 15 milyon dollar meşhurlygyny pul tapyldy. Bu barada eýem prezidente habar berildi dip Adatlygyň çeşmesi 29 aprelde aýdypdy. Baş prokuror wezipesinden boşadylandan soň Adatlyk radiosynyň habarçysy bilen habarlaşan çeşmäniň beren maglumatyna görä, prezidentiň meclisde aşa gaharly bolmagynyň sebäbi hukuk goraýjy organlaryň işgärleriniň öýlerinden tapylan uly meşhurdäki pul we şol bir wagtda onuň Aziýada serişde toplamak barada beren tabşyrygynyň ýerine ýetirilmezligi bilen bagly. Ýagdaý ören agyr we prezident Gurbanuly Berdimuhammedowyň hut özü iri biznesmenlerden Aziýada pul kömegini etmeklerini sorady. Munyň üçin prezident Aziýada üçin Erol Tabançydan Türk işewri, Türkmenistanyň Polmex inşaat firmasynyň eýesi pul sorady. Şol wagtda da prokuratura we içeri işler organlarynyň işgärleriniň öýünden milyonlap nagd dollar tapylýar. Ol şeýle bir gazaby minni. Hemmeler İskender Mulikow işden boşadylar öýtdi. Emma ol häzir käýinç bilen utuldy. Mulikow inni ýukojuk buzyň üstünde dur. Ony prezidentiň ýakyn töweregindäki täsirli adamlar bilen ýakyn gatnaşykda bolmagy halas etdi dip Adatlygyň häkimet gullugyna ýakyn durýan çeşmesi tasdiklady. Şeýle de ol prezidentiň gahar gazaby şu ýylyň 17-nji 27-nji sentýabrlaryna söwüş sunuwaty boýunça ýapyk binalarda geçirilmeli 5-nji Aziýa oýunlarynyň golaýlaşdygyça gün-günden ýokarlanýar dip sözüni dowam etdirdi. Adatlyk radiosynyň çeşmeleri Aziýada serişde toplamak baradaky çäreniň çägini pul goşuntylaryny goşmak islemeýän ýa-da mümkinçiligi bolmadyk onlarça telekeçiniň tutsak astyna alynanlygyny öňe sürýärler.
Türkmenistan ekspertlerin pikirine göre 1990-njy ýyllaryň başyna garaşsyz ýurt bolaly bäri iň agyr ykdysady krizisi başdan geçirýär. Geçen ýylyň başyndan bäri türkmen häkimetleri şu ýylyň sentýabr aýyna geçiriljek halkary sport ýarşyny guramalaşdyrmak üçin ilatdan zorluk bilen pul alyp başlapdy. Mundan öňe olar büdjet edaralarynyň işgärleriniň aýlyklarynyň 50%-ni çenli tutup aldylar. Neft gaz pudogynyň işgärleriniň aýlyklarynyň goşmaçylaryny ýatyrdylar. Kiçi biznese goşmaçy dil üstünden salgyt saldylar. Ykdysady kynçylyklar energiýa serişdeleriniň dünýä narhynyň pese gaçmagy bilen bagly bolup Türkmenistan gaz eksportyna garaşly bolmagyna galýar. Türkmenistanyň paýtagty 5-nji Aziýa oýunlarynyň beýemçiligine 2010-njy ýylyň dekabryna saýlandy. Şol wagt TV gazyň narhy ýokarydy. Türkmen gazy bir näçe urlar boýunça eksport edilýärdi we döwlet büdjetine $10 milliard girdeji gelýärdi. Aşgabatda Aziýa oýunlary üçin eýýäm $8 milliard möçberini pul harçlandy. Şol sany Olimpiya şäherçesine $5 milliard gowrak serişde we täze halkara aeroportu bolsa $2.3 milliard harçlandy. Öz sebitingizde bolýan wakalar barada azatlyga maglumat bermek isleseňiz bize hat ýollaň. Metbuat email belgisi gmail.com. Siz suratlaryňyzy we videolaryňyzy hem ýollap bilersiňiz. Azatlyk siziň şahsiýetiňizi gizlenlikde saklar. Siz bolan wakalar barada maglumat beriň. Biz hem habar bereriz. Metbuat email belgisi gmail.com. Gepleýär Azatlyk radiosu. Eferde habarlar günneligi bilen men ýogşan Anurwan. Türkmenistanyň APEC guramasyna girýän we girmeýän ýurtlaryň nevdi öndürmek, azaltmak barada aralaşygyna goşulmagy mümkinlip, Reuters habarlar gurulugy OPEC pudogynyň çeşmelerine salgylanyp habar berýär. Nevdi eksport edýän ýurtlar bolan Orset we Beýlekler 1-nji ýanwarda nevdiň öndürilişini 6 aýlap giýje günnüýde 1,8 million barrela çenli azaltmak barada aralaşyga geldiler. APEC bu aralaşyga nevdi öndürýän ýurtlaryň bileleşigine girmeýän ýurtlaryň hem goşulmagyna çagyrýar we 25-nji maýda Wenada bu mesele bagyşlanan konferensiýa geçirmegi planlaşdyrýar. Bu konferensiýa Misir bilen Türkmenistanyň hem ilkinji gezek gatnaşmagyna garaşylýar diýip anonim şertlerde gurulýan çeşmeleriň bir Reuters habar gurulugyna aýdypdyr. Saudi Arabistanyň energiýa ministri Khalid Al-Falih geçen ay Sewte edýän saparynyň çägine Türkmenistana bolandan soň Merkezi Aziýa ýurtları bilen neft bazarlary barada aralaşyga gelinenligini, olaryň nevdi öndürmegi azaltmak talaplaryna eýerjekdiklerini aýtdy diýip habarda edilýär. Şeýle-de Reuters Abbaşanyň energiýa departamentine sargylanyp Türkmenistanyň giýje günnüýüň dowamynda 250.000 barrele golay nevdi öndürýänligini belleýär. APEC guramasynyň başga bir çeşmesiniň ananjyna görä, eger başga ýurtlar hem nevdi öndürmegi azaltmak aralaşygyna goşulsa, olar uly kemeliş gazanyp bilerler. Ol Türkmenistanyň hem bu aralaşyga goşulmagyna garaşýanlygyny aýdypdyr. Emma resmi Aşgabat bu habara düşündiriş vermekden boyun gaçyrypdyr. Türkmenistanyň nevdi eksport etmek mümkinçiligi infrastrukturanyň ýoklugy sebäpli ören çäkli bolmagyna galýar. Ýöne Türkmenistanyň hökümet maslahatlaryna hemişe neft gazy öndürjiligini artdyrmak hakyna gurrun edilýär. Ikinji tarapdan Türkmenistanyň içinde ulanylýan neft, benzin önümleriniň hem soňky ýyllarda narhy ýokarlanýar we golayda halk içinde benzin bahalarynyň has gymmatladyljakdygy baradaky aladalar köpelli. Mundan başga dünýäde energiýa narhlarynyň peselmegi Türkmenistanyň gazdan alýan girdejileriniň düýpli kemelmegi bilen Prezident Berdimuhammedow eksport edilýän önümleri köpeltmegi, ýurdun çiň mal harit birjasynyň işini güýçlendirmegi talap edip, golayda bu edaranyň ýol başysyny täzeledi. Resmi habarlara görä Türkmenistanyň harit çiň mal birjasynyň daşary ýurtlara satýan haritlarynyň arasynda neft, benzin önümleri sallamly orun tutýar. Eýsem şeýle ýagdaýda Türkmenistanyň APEC ýurtlarynyň nevdi öndürjiligini azaltmak çağrışyna goşulmagy mümkinmi we bu ýurt üçin näme aňladýar? Это чисто политический шаг. Türkmenistanyň olarky energiýa ministri we bu puwdaga jogap beren vice-premieri Nazar Söýünov Aşgabatyň bu ädiminiň diňe syýasy manasynyň bardygyny, ýagny Türkmenistanyň APEC neft bilen bagly halkara konferensiýalara gatnaşýanyny özüniň
bardygyny ýene bir gezek görkezmek isleýändigini aýdýar. Просто нужно показать себе, что Туркменистан существует, есть, и он где-то участвует в международных политических делах. Ozalky ministriň tasdiklamagyna görä Türkmenistan ýylyň dowamyny 8-10 million tonna newde öndürýär. Öndürilen newtiň 5 million tonnasy içerki bazarda sarf edilýär. Newti eksport etmek mümkinçiligi bolsa ýok. Şeýle dol Türkmenistanyň öndürýän günnelik newtiniň Orsiýet, Saudy Arabistany, Iran ýaly ýurtlar bilen deňeşdirilenini damja barabardygyny, onsoň bir ýerde türkmen newtiniň azalmagynyň newt bahalarynyň ýokarlanmagyna hiç bir manysynyň ýokdugyny aýdýar. Şeýle-de Söýünüf OPEC ýurtlarynyň newtiň dünýä narhyny ýokarlandyrmak üçin edýän tagallalarynyň uly bir täsiriniň bolmajakdygyny sebäbi newti esas sarf edýän ýurtlaryň biri bolan Abbasanyň özüniň newde öndürmegi köpeldip import azaldýanyny, Hataýda bolsa bu urda kesgisizligiň höküm sürýändigini aýtdy. Ikinci tarapdan Söýünüfň pikirine görä Türkmenistan newde öndürmegini azaldyp kim bilmez. Sebäbi bu häzirki şertlerde asla real. Это нереальный, значит, азалтmak. Азалтmak azaltmaz, абсолютно. Ekspertler Türkmenistanyň garaşsyz ýurt bolan bäri iň agyr ykdysady krizisi başdan geçirýändigini aýdýarlar we hökümet soňky döwürlerde newt gaz puwdugyndaky iş ýerlerini ýygyderlik kemeldýär. Şol kemeltmeleriň çägini geçen ýyl Türkmenistanyň newt we gaz ministrligi ýatyrly. Şeýle-de prezidentiň ýanynaky newt gaz serişdelerini dolandyrmak we peýdalanmak boýunça döwlet agentliginiň iş togtadyrly. Öz tweetiňizde bolýan wakalar barada adatlyga maglumat bermek isleseňiz, biziň Facebook hasabymyza ýazyň. Bizi gözlegi bölümine Adatlyk Radiosu ýazyp tap bilersiňiz. Siz suratlaryňyzy we videolaryňyzy hem ýollap bilersiňiz. Adatlyk siziň şahsiýetiniňizi gizlinlikde saklar. Siz bolan wakalar barada maglumat beriň, biz hem habar bereriz. Gepleýär Adatlyk Radiosu. Habarlar gündeligimizi dowam etdirýäris. Şuňlar Aşgabatyň häkimetleri paýtagtyň ähli kunjoklarynda öýsüz haýwanlary awlamak boýunça giň göwrümli çäre geçirýärler diýip Aşgabatyň ýaşaýjylary Adatlyk Radiosyna habar berýärler. Olar köçeler we gyrak bujak ýerleri barlap çykýarlar, parklarda we şäheriň eteginde gözleýärler. Itleri we pişikleri demir taýaklar bilen urup öldürýärler. Jaýlaryň töwereginde henidem diri haýwanlaryň bolan ýerlerinde awu taşlap çykýarlar. Dip Aşgabatly grajdan aktivisti Natalya Şabuns Adatlyk Radiosyna habar berdi. Aşgabatyň häkimetleriniň haýwanlary ýok etmek boýunça soňky çäreleri baradaky habar Türkmenistanyň prezidentiniň aprel aýynyň aýygynda paýtagtda dekuçarly aýlanyp şäherdäki ýagdaýlar bilen tanışmagynyň ýygynyny gabat geldi. Yerli ýaşaýjylaryň söýlerine görä şuňlar paýtagtyň ähli ýerlerinde haýwanlar babatynda çäre görýän işgärler tarapyndan ulanylýan gyzgyl renkli ýöriti uloglary görmek mümkin. Şeýle-de haýwanlary gözleýän eli demir taýakly adamlaryň häli şimdi göze ilýänligi habar berilýär. Öz itlerini bagly, daşarda gedelen çetdirýän ýaşaýjylaryň hem öý haýwanlarynyň ellerinden gaňrylyp ekidilýän pursatlarynyň hem duş gelýänligi aýdylýar. Şu aýyň başynda Parahat 6 etrapçasynda garryja aýal kiçijik güjügi bilen daşarda gedelen çedýän wagtynda eli taýakly adamlar onuň itini elinden gaňryp güýç bilen alyp gitdiler. Diýip grajdan aktivisti Natalya Şabuns gurrun berdi. Adatlyk Radiosyna gowuşýan maglumatlara görä Aşgabatyň häkimetleri öýtüt haýwanlary gözläp tapmak boýunça dürli ýollary ulanýarlar. Ýakyn ular sosial podokda bir aýal Şevçenko köşesinde mescidiň garşysynda iki güjükli bir it barada gurrun berdi. Onuň hoş söz we iýmite minnetdar bolup adamlara gysmyljyrýanlygyny ýazdy. Ol haýwanlaryň suratyny birleşdirip olary täze eýe tapyljakdygyny umyt etdi we ýerleşýän takyk ýerini görkezdi. 5-nji maýda bolsa, döwletiň nökerleri peýda boldular we itleri ýörüti ulaglarda äkitdiler. Haýwanlary goraýjylar itleri pul satyn almak üçin olaryň ýygynyň eňdiler. Emma haýwanlary ýok edýänler arzu atly ýerde olary gülüp ýaňy garny ýarylyp öldürilen haýwanlaryň jesetlerini görkezdiler. Ulagyň içi pişikleriň, itleriň, güjükleriň jesetlerinden doludy. Bu ganly bir garmgatymlykdy. Diýilip Adatlyk Radiosyna gowuşan maglumatlaryň birinde aýdylýar. Hatyň awtorynyň ady howpsuzlyk sebäpli görkezilmeýär.
Aşgabatly aktivistleriň sözlerine göre, şäheriň etegindäki Arzu adly ýerde paýtagtyň kommunal hojalyk guramalaryna degişli daşy gabalan ýere tutulan we öldürilen haýwanlar eltilip ýygnalýar. Soňky günlerde Azatlyk radiosyna paýtagtyň häkimetleri tarapyndan öldürilen aýdylýan haýwanlaryň suratlary ýygyderli gelip gowşýar. Mart aýynda Azatlyk radiosynyň habarçylary Aşgabatyň Paragat 7 etrapçasynda öýsüz haýwanlary tutmak boýunça giň göwrümli işleriň geçirilýänligini we munyň bilen bir wagtda öli haýwanlaryň has köp jesediniň köçelerde peýda bolandygyny habar berdiler. Azatlyk radiosynyň Aşgabatdaky söhbetdeşleri şäheri öýsüz haýwanlardan arasalamak boýunça çärelerin göwrüminiň giňilmegini yerli häkimetleriň paýtagty Aziýada 2017 halkara sport çäresine taýýarlamak boýunça işleri bilen baglaşdyrýarlar. Azatlyk radiosy öýsüz haýwanlaryň awlanmagy bilen bagly soňky ýagdaýlar barada garaşsyz çeşmelerden gowşýan maglumatlary Aşgabatyň häkimetleri tarapyndan resmi derejede tasdiklatmagy inançdy. Emma Türkmen häkimetleri şol sanda Aşgabatyň kommunal edaralary ýagny öý hojalyk gullukları bu ýagdaýy kommentirlemediler. Bu mesele Türkmenistanyň döwlet habar beriş serýişlerinde hem gozgalmaýar. Bellemeli ýeri Türkmenistan öz taryhynda geçirecek iň uly halkara sport çäresi Aziýada 2017 üçin tumar hökmünde Türkmen iti Alabaýyň şekilini saýlap aldy. Azatlygy line ulgamynda Osmok 420 773 797 383 telefon belgisi arkaly tapyp bilersiňiz. Biziň bilen habarlaşyp maglumatlary, suratlary we videolary ugradyň. Şahsiýetiniz dogry gizlilikde saklanır. Osmok 420 773 797 383. Gepler Azatlyk radiosu. Eferde habarlar gündeligi programmamız. Men Şaýmerdan Gulumrady Kabuldan. Demirgazyk Awganystanyň Jewzan, Faryab we Serpul welaýatynda howpsuzlyk ýagdaýlary has ýaramallaşýar. Bu üç welaýatda Islam döwleti adly topar militanlarynyň hereket edýändigini yerli resmiler bildirýär. Olaryň arasynda Merkez Aziýaly söwüşçileriň bardygyny habar berýär. Serpul welaýatynyň Seýat adly etrabyna jeňçiler şu gün 10-njy maýda hüjum etdi. Etrapdan Awgan güýçleri ýygyna çekilmäge mejbur boldy. Serpul welaýatynda näbelli harby dikuçarlaryň döwlet garşydaşlarynyň ýeçiligindäki sebäplerde gonýandygyny yerli elat aýdýar. Harby wörtelýotlar arkaly jeňçileriň ok ýaragy we azyk iýmet bilen öpçün edilýändigini halk öňe sürýär. Näbelli harby dikuçarlaryň Talibanyň harby bazalaryna gonýandygyny Serpul welaýatynyň häkimi Muhammed Zahir wagtat hem dile getirdi. Welaýatyň Puştubag adly sebäpinde döwlet garşydaşlarynyň näbelli harby wörtelýotlar tarapyndan goldanylýandygyny Awgan güýçleriniň komandirleriniň anyklaanyny bildirip häkim wagtat şeýlediydi. Çak bola olmadan we nişastirler istiqameti Puştubag anjam dadan Awgan armiýasynyň öň sapda söwüşýän güýçleriniň bir komandiri harby dikuçarlaryň jeňçilere kömek ýetirýändigini maňa habar berdi. Näbelli harby wörtelýotlar Talibanyň we Islam döwleti adly toparyň söwüşçileriniň ýeşiligi diýen sebäplerinde uçup gonýar. Harby wörtelýotlar döwlet garşydaşlarynyň ýerleşen sebäplerine agşam tarapdan gelýär. Şonuň üçin ol harby dikuçarlaryň kime degişildigini biziň güýçlerimiz bilip bilmedi. Gynansaňam şeýle ýagdaý bar. Biz öz hawa giňişligimizde de gözegçilik edip bilmeýäris. Dogrudanam näbelli harby dikuçarlar arkaly jeňçiler himayet edilýär diýip häkim belledi. Türkiýe şab bud we teşhis natanysy kaza dawr mezar şas kardy. Demirgazyk Awganystanyň durly regionlarynda näbelli harby wörtelýotlaryň gonýandygy barada öňem gurun edildi. Emma jeňçilere destek berýänligi aýdylýan bu harby dikuçarlaryň haýsy ýerde degişildigini anyklamak Awgan hökümetine heniz başartmady. Awgan armiýasynyň baş ştabynyň başlygynyň ornmasary general Murat Alemuradyň aýdysynça jeňçileriň daşary ýurtdan goldanylýandygyna şek ýokdur. شکمیز خارجی زنا کمک میکنن که چتوالا مربوط به کدام کشوری Ýöne Demirgazyk Awganystanda döwlet garşydaşlarynyň kontrollyk edýän sebäplerinde uçup gonýan harby wörtelýotlaryň haýsy ýurt tarapyndan ugradylýandygyny anyklap bilmedik. Şu mesele bilen bagly derine geçirilýär. Men Serpul welaýatynda jeňçilere garşy alınıp barýan görüşi gözden geçirýär. Şo sebäpden Serpul welaýatyna geldim. Welaýatda daşary ýurtly jeňçilerem bar diýip Murat aýtdy.
Serpil vilayetinin vilayet kengeşinin başlygy deputat Muhammed Nur Rahmani jengçileri ok yarag bilen üpçün ediyen harbi örteliyotlaryň Serpil şäheriniň depesinden uçup geçýändigini belledi. Örteliyotlaryň küme degişildigini, awgan harbi serkerdeleriniň bilmeýändigini, özleriniň hayran galýandygyny deputat dile getirdi. Teorik püşti baglaşaskan az bolu merkezi vilayet güzäşde teşudan. Demirgazyk Awganystanyň 3 vilayeti Türkmenistan bilen serhetleşýär. Türkmen-Awgan serhediniň golanynda da jengçileriň bardygyny yerli resmiler aýdýar. Hususan Faryab vilayetiniň Türkmenistan bilen çäkleşýän sebepleri jengçileriň merkezine urilipdir. Serhet ýakanyň Awganystan tarapynyň bazarlarynda ok yargy sowdasynyň hemem neşamadasynyň azad erkin alınıp satylýanyny yerli geňeşiň deputatlary ma'lum edýär. Gepleýär Azatlyk Radiosy. Habarlar günneligi gepleşigimizi men Sehra dowam etdirýän. Belarusyň, Horwatiýanyň we Ruminiýanyň aýdymçylary Ýewropanyň iň uly telewizion çäresi Eurovision aýdymsaz bäsleşiginiň jemleýiji tapgyrynda çykyş etjek ýurtlaryň hataryna goşuldy. 11-nji maýda bäsleşigiň ýarym finaliniň 2-nji tapgyry geçirilen soň Belarusyň Novi Band topary Horwat aýdymçysy Jack Hudek we Ruminiýaly aýdymçylar Ilinka we Alex Floria bäsleşigiň jemleýiji tapgyrynda çykyş etmäge munasip boldular. Bu bäsleşik Ukraina paýtagty Kiýewiň halkara sergi merkezinden gün efirde görkezildi. Bäsleşigiň 13-nji maýda Kiýewde geçiriljek final tapgyryna çykyş etjek beýleki ýurtlaryň arasynda Awstraliýaly, Bolgariýaly, Wengriýaly, Daniýaly, Israilli, Norwegiýaly we Niderlandlardan aýdymçylar bar. Şeýle-de olaryň hataryna bäsleşigiň ýarym finaliniň 1-nji tapgyrynda üstünlük gazanan 10 ýurdun aýdymçylary bilen bir hatarda Fransanyň, Germaniýanyň, Ispaniýanyň, Britaniýanyň, Italiýanyň we Ukrainanyň sunat ustatlary goşularlar. Ukraina geçen ýyl Eurovision bäsleşiginiň ýeňijisi bolmak bilen bu bäsleşigiň nowatdaky tapgyryny öz ýurduna guramalaşdyrmak we onuň final tapgyryna gatnaşmak hukugyna eýe bolupdy. Bäsleşigiň final tapgyrynda 26 ýurdun aýdymçysynyň ýerine ýetirjek çykyşyndan soň bäsleşige gatnaşan 42 ýurdun tomoşaçylary we emin agzalary ses bererler. Telewizionyada gün efirde görkeziljek Eurovision aýdymsaz bäsleşigine 10 million adamyň tomoşa etmegine garaşylýar. 11-nji maýda giýişlik bäsleşige Makedoniýadan gatnaşan aýdymçy Jana Burcheska emin agzalary we halk tarapyndan berilen sesleriň netijeleriniň ma'lum edilmegine garaşan mahaly onuň duşuşan ýegide Burcheskadan özüne durmuşa çykmagy sorady. Burcheska özüne edilen bu teklifi kabul etdi, ýöne final tapgyryna geçip bilmedi. Ukrainanyň häkimetleri Bolgariýaly aýdymçy Kristian Kostowyň 2014-nji ýylyň iýununda Krima sapar etmegine garşy hiç ýyly çäre görmejekdiklerini aýdan soň ol bäsleşigiň 13-nji maýdaky tapgyrynda çykyş etmek mümkinçiligine eýe boldy. Kostowyň Krima eden sapary Russiýanyň ýarymada goşuny berip onu aneksiýa etmeginden bir näçe hepde soňa gabat gelipdi. Ukrainanyň kanunçylygynda ýurdun hökümetine Kiýewden ruhsatnama almadan Krima sapar eden adamlara gadançylyk ýerdimegine ruhsat berilýär. Ýöne Ukrainanyň serhet gullugy Kostowyň Krima eden saparyny dergänden soň onuň bu sapary amala aşyranda kämillik ýaşyna ýetmädigini we şol döwürde ýarym ada sapar etmek baradaky kanunçylygyň hem güýje girmändigini aýtdy. Russiýaly aýdymçy Yulia Samoylowanyň Eurovision bäsleşiginde öz ýurdunyň adyndan çykyş etmegine garaşylýardy. Ýöne Kiýew onuň 2015-nji ýylda Krimde sahna çykmak bilen Ukraina kanunyny bozandygyny aýdyp, Ukraina sapar etmegine gadançylyk girdi. Hormatly radio dinleýijiler, şunuň bilen habarlar gündeligimiziň şu günkü sanyny geçirip gutarýarys.